Salam yurttaşlar. Türkmenistan içinden gelen haberlere göre Merdan Muhammedov'un 21 Ağustos'ta suudu yapık görünüşünde geçiptir ve aydılışına göre 60 şayat görkezlen, yöne 21'si şol gün şayat olan. Onlar ham sağ olsunlar. Keminemiz desteklep yurttaki hakikatları mert ve pert yerinde jogan beripdirler. Berekella diyen şu ildeşlerimize, Merdan'ın arkasında duranına, onun yeke däldigini, halk duranını subut ettiniz. Indi menin bir näçe soralarım var Türkmenistan'ın şol Goşadırna içindäki hökümeti. Näme üçin siz berilen adreste däldi, başka adreste yapıp görünüşde suut geçirdiniz? Bu birinci. İkinci, näme üçin görkezilen 60 şayattan 21'si gatnaşdy? Üçüncü, näme üçin o televizorda beýleki tusalar ýaly açyk televizorda habarlarda görkezmediniz Merdan Muhammedow'un geçen suudunu? Biz açyk görkezin diýip talap edipdik. Dördüncü, näme üçin kanun bar bolsa jenaýatçy topara kanun işlemeýär? Ýagny Goşadyrna içindäki hökümete. Aslında Goşadyrna içindäki hökümet men kanun diýip özüni kanundan üstün tutup kanuny aýanyň aşagyna atdylar. Aýanyň aşagyndakylarym kim bolýar? Ýöneki jahil türkmen halkyny ulanýarlar. Kanun olsa prezidente de çopana da deň olmaly. Diýmek, konstitusiýon guruluş ýykylanyna birem 30 ýyl bolan. Onda yeni soru çıkıyor. Kanun yok yerde haysı kanun bilen türmeleri tutsalardan doldurdunuz. Aziz ildeşler, şol kanun diyeni size de yöremeli däl, şoň üçin ýyktyrın şol türmelerini. Boşatmagy talap edin tutsalarını. Geçen çıkışımda men öz üstündäki haýyny üstünde götermek islemem. Bütün ýylyň içinde yere pul çap uranyny aýdyp geçipdim. Ata hayvan diýip geçýäs de ýöne gaty akylly şol öz üstünde özünden beter hayvan oturanyny bilip aturdy şu haýyny. Indi sizin hem atça da akylyňyz ýetýän bolsa, onda siz hem artık yere pul çawyryň üstüňizde göterip beren rejimi. Şu rejimi ayakta tutyan organ işgärlerinden başka da yurttaşynda özüni opozisionerler diyen toparlar hem bar. Rejim bilen birlikde iş ýöredýärler. Azatlyk radiosu vardır. Merdan Muhammedow'un ukaly barada kelam ağız habar veren däldir. Ýa-da Türkmen Helsinki fondu vardır. İnsan haklaryny gorayan diýerler özüne. Olaram ýan ýakynda habaryny goýan Türkmen blogeri dip. Birinciden ol bloger däl. Täze Türkmenistanyň düýbüni tutucu siýasatçy, döwlet guran adam. İkinciden onu dine ýaýmakda aýyplanýar diýip yalan habar berýärler. Ol Kur'anyň içinde näme ýazylan bolsa şonu dogry açıklama berdi. Halkyň gözüni açmak üçin hiç bir yerde Kur'an'ı doğru anladılan däldir. Beýle habar vermek bilen Merdan Muhammedowy askermezlik etdiler. Blogger diýen bol. Öz türkmen vatandaşyny bir tarapdan habar veren bolýarlar, bir tarapdan hem ýer urýarlar. İnsan haklaryny goraýan bol. Indi şol başta veren soralarıma özümem gysga bir yorum aýtjak. Näme üçin berilen adreste suut geçmedi sebäbi? Biz halkymyza şol gün şol adrese barıp ayaklanmasyny haýyş etdik. Şondan gorkup başka ýerde suudy geçiripdirler. Soň näme üçin 60 şaýatdan 21'si gatnaşdy diýdik. Galan 39 şaýatlar yurt içinde däl diýip düşünýän ve şol 21 şaýady gürledip suut zalyndan çykarylyp goýberilen. Näme üçin olary suut gutarana çenli oturtmadylar ve şol suut kararlaryny dol diňläp bilmendirler. Olaryň dolu haky bar.
Suud kararlarını dinlemek. Yöne dinletmendirler. Biz suudu dolu açık görkezin deyipdik. Türkmenistanda kanun bar olsa, bir demokratik dövlet olyan olsa, indi sizden şol suudun kararlarını açık görkezmenizi talap ederiz. Yoksam, ol geçiren suudunuzu biz kabul edemiz yok. Qaytan size cevapkar hasap ederiz. Adamı uğurlamakta. Şonsuzam türmelerde münglerçe bir güne ildeşlerimiz yatır. Kanun yok yerde haysı kanun ile onları içeri atyanız. Aziz halkım, şoň üçin aýdýan türmeleri içden daşdan ayaklanyp başlamalı ve şol gorky diwarlaryny ýykmaly. Türmeler bilen halky gorkuzýarlar. Sizin geljeňiz sizin eliňizde. Vatan halkynky bir topar jenaýatçynky däl. Ayaklanmalara başlamalıdır. Her kim o etraplarından atıp urun yokardan gelen mehemesi olyamy, polis we hakimi arçyny olyamy. Öz içiňizden, öz iyiliňizden belläň. Türmeleri de yıktırın gerek olsa buldozerler bilen, yer bilen yeksan edilmeli. Soňa mildaşlar, ünü serýän bolsaňyz, soňky wagtda dini giňden ýaýrat başladylar. Wagız edip mundan 10 ýyl öň namaz okap sakkal goý berenleri ýygnaýardylar, Wahhabistler diýip. Bu näme diýmek? Dini ulanyp jemgyýete çüýretmekdir. Awganistany alyp görüň internetde 60-njy 70-njy ýyllaryny halkyny aýal gyzlary baş açyk savremen geyimlerde, universitetlerde okap iňinde ösen ýurtdy. Indi Talibanlar gelip şeriata ýatyrdylar. Aýal gyzlaryň okamagy ýasap edildi. Başlaryna garap perenje örtdirdiler. Şeýdip halka jahil edýärler. Ýurdu batyrýarlar. Dini, siýasaty soksalar şeýle bolýar. Şoňa ýol bermeli däl. Din siýasaty goşulmaly däldir. Her kimiň inancı özünde bolmaly. Sağ olun dinleýäniniz üçin.